Sadaka vermek de qowul atmıştı. Behterin sadakada näme? Gariba vermek. Garibin daha iyisi öýünü tüp vermek. Goý oglaň şoň bilen öz hoş bolsun. Goý içerisi bilen öz keyif etsin. Goý begensin oglaň şoň bilen nuşy jan etip doga etsin sen hakkında. Doga etmäke şo sen elttin, şoňa kulli doga şo. Kulli bereket şo. Kulli nur şo. Sadaka diýerleri Hudaý razy bolsun diýip bir mykdar malyň çykarmak, şoňa sadaka diýilýär. Hudaý razy bolsun diýip sadaka çykarmak. Näinki sen öýüňde sadaka berjek, oňam palany men sadakamy gelmedi, oň men ökülecek. 1 ýyl, 2 ýyl, 10 ýyl ber kepleşmän geçip beren adam ma nämäňsini palan ahun ya falany men sadakamy gelmedi diýip näme sogap bolmaly o sadakadan? Halk bilen kepleşmejek bolup o sadakany berenden soňra. Ona sadaka diýilýän nädir? Sadaka Hudaýyň razyçylygy üçin berilmeli. Näinki adamlar öküleşmeden çyryp. Näinki bir bahane bolmadan çyryp bir sadaka diýen